Ö, Gülgüne, şş, gel be. Neme diýýär-aý? Maňa diýýäňmi? Senden başga Gülgüne barmy-ow, gel be. Senmi şo jigimi aljak bolýan? Hawa. Şul obalymy? Gaýra kowadan. Eşigiňem aýdýa. Wkusyň-a gowja eken. Eşidýäňmi, dost? Biz-ä gowluk bilen gapy açmana geldik-ow. Hä, maňlaýyňdan gapy açýan-a sen. Ewa. Bar işiň bilen bolsana. Işle. Ejem bilen düşünişmek kyn diýdi welin, ogly bilenem düşünişmek kyn eken-arow. Ewa, ejesi gelýärmi? Sen şol. Hawa, men. Hany ejem nirde? Eje öýde. Ol-a meň gyzymy synlaýa. Menem siziň ogluňyzy synlaýyn diýip çykdym. Men saňa bir zat aýdaýyn. Eger gyzym seni söýmedik bolsa, sen ýaly reňkli oglana berjek gyzym ýok. Nämesi bar reňkiň? Gül ýaly reňk, täze alyň. Toýdan soň aýdym aýtmaga goýarsyň. Onnoňam mal bakarsyň. Hany meň oguljygymy görýäňmi? Şon ýaly mellekde işlärsiň. Sygyr sagarsyň. Borkanam özüň edersiň. Umuman aýdaňda, ýeriňizi çalşarsyňyz. O näl-ow? Men-ä etmeýän oň ýaly zady. Etmäniň oňmy, biz edip ýörüs-le, Roza Pantera. Hä? Siz meni ikileýäňiz-ä? Eje! Goý, goý, Öýlenmäň geçeýin-ow! Öýlenjek-ä! Bar öýlenmeýän! Öýleneniň öýlenmäniň Bar, bar! Kelle Gel be! Gel be! Gel be! Ýestilýaka! Alsaň şony al, süňňi abat bolsun diýýär maňa. Be, bor diýdim ona. Hany aňyrky goňşudan soraýanlar, näme maşyn alaýyn? Brat jan, näme alsaň al, süňňi abat bolsun diýýär. Bu-da şeý diýýär. Hoja kakadan soradym, Hojany ataýyn. Hoja kakadan, Hoja kaka diýdim, sen bir menden azajyk öň münüp ýörsüň maşyn, näme maşyn alaýyn? Näme alsaň al jigim, süňňi abat bolsun eşitýäňmi diýip bara. Bu-da şeý diýýär. Indi men bazara bardym, indi kellämde-de şo söz, indi şo sözler halys bolanda men indi. Bardym bazara saýlap, şeýdip. Indi öz ýer maşynyň gabat gelenok, bahasy bilen oňşaňok ýa reňki. Aý saýlap görnüň. Nähili? Indi pylança. Meni soran bolýan, şolaň tory diýen zatda süňňi abatmy diýen bolýar. O bibat diýse-de men biljek gümanym ýok-laý. Hawa, gel diýýän, bor diýen, onuň gaýdan. Bir diý-de, gelin hä diý. Şu öňünde näme diýilýär, palatinsa goýlan ýeri bar-a. Torpeda. Hawa, şo morpeda, torpeda, ana, şo, şo zady. E, şu dagyň ýygyr-ýygyr eken-de, bilemok ol iräpmi, nämemi. Bu näme diýdim. Rol çalşylan bolaýmadymy? Ýok, rol-a şo bir zat şu ýygyr. Bu näme diýdim. Waý, süňňabat diýýär. E, näme süňňabat? Ütükläýinmi o taýyň-ow diýdim. Indi nämeden ýadadym diý, aldyňmy diý, her kim. Eşdär-ä iň ol-bul goňşy güni, aldyňmy-da, aldyňmy. Aý, öýe gelmeýäň, işdeşem jaň edýär, aldyňmy diýip dur-ow, alamok diýip. Aý, indiki hepde gidýän, ondan ýaňky meň bilen bile toýa gidýän ýoldaşlarym, dostum soraýar, Alla-ow, ýuwalla diý. Bir gün kakam jaň edýär, Alla-ow, sowarsyň puluňy diýýär. Ow, entek puluny alamok-ow, kaka, nätdiň-eý, alaryn-a diýip. Öýe gelsem öýdäkim gelnejeň diýýär, Alynmadyňmy diýip. E sen bir otursana-ow diýdim. E şu sözden ýadadym men, aldyňmy-da, Alla diýýär, Alla diýip. Alyp bolýarmy ony Alla diýeniň bilen. Onsoň bir aýdym çykdy howr. Aleý, aleý, aleý diýip. Men diýdim, gyssamaň, men öz erkime diýdim, saýlaýyn maşyny. Aleý, aleý aýdymyňam degişme görnüşini ýazdym. Remiksini. Hawa. Indi munam häzir bir tomaşaçylarymyza aýdyp bereýin. Aýdaýaly. Aleý, aleý aýdymyň Hawa, şu görnüşde. Alaý, alaý diýip meni gyssamaň diýip ýazan aýdymym. Dogry da walla. Sereder diýýäňä, ol size seredenok, ol üstüne seredýär. Oň bilen sen köýnek geýip, o toýdan o toýa aýlanyp ýör ol. Ýalan sözleýäň-aý Dikgi. Gürleýär-eý. Kim bar-eý? Kim bar? Men gepleýän. Eý, Sakarja! Gaty ýalan sözleýäň. Eý, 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 men bulaň diline düşünip uradym baý. Oý, hawa. Seňkä düşünýäs-dä. Beh, şu mahaly indi köp güçseň, Hydyr görýämiş diýýär. Men Hydyr göräýdim bu kawaý. Aý, bulara düşünip uradym. Näme diýýäň? Hydyr göreňok. Bu wagt bizi görýäň. Iým al-a, iým. Suwam alsana, suw. Eý, Sakar teke. Eý, näme ho, bet, sen bolup dursuň-daý. Dogrudanam şular gürleýär-eý. Hawa, öňräkden bäri gürleýäs. Beh, onda men öňki gezek gürländenem eşitdiňiz-aý, düşündiňiz-aý. Haýsy biri? Aý, sen öýdäkiň gürrüňini etip açaraja. Gelnejem bir gelse bolýa. Aýtýas-ow, iým bermeseň. Baryny aýdýas. Aý, berjeg-ä bolýas iým, aý, siz-ä dillenip ugradyňyz-aý hany. Başga ýerde bir gürläýmäň-ow, başga ýerde bir gürläýmäweriň-ow. Aý ilki suw guruber-ä iýmden öňürti suw ber. Alsana bir zatlar iýele aýtdyrmajak bolsaň. Aç öldürdiň-ä. Biriňem gürlemeý. Beýtmäsene aýtmaý. Näleý? Aýtsana sakardan ýüregi. Salowmaleýkim. Waleýkim salam. Waleýkim. Waleýkim. Ewe. Iým aňyrda. Ew. Kimden üýtgedi-ow? O günüň dogmany 36 gezegem bir salam bolmaý. Şo diýenine bir alys bir akylly bolup bolýandyr-ow, çiçi. Bolýar. Akylly bolaýsana-ow. Akylsyz däl-a men akylly. Akylsyzrak ýaly görünýäň-de daşyňda bir ullakan Eý, gelibem men yrsara urýaň-da ýagny. Ýok, yrsara edemde biraz şükür Bolýar, bolýar, bolýar. Ikisem beýtni aýdarsyň. Bolýar, bolýar. Essalawmaleýkim. Waleýkim salam agam. Gowmy ýagdaýlar? Üç ýerde, diýip öýse, kaman gowsa. Eý. Jijim, o salam men saňa beremag-ow. Hä? Men adamlara salam berýän. Men näme saňa sygyr bolup görünýänmi-ow? Men näme saňa sygyr diýenmi-ow? Ony näme moda ýazypsyň meni näme saňa salam beremok diýip? Eý, Pekge, ikimiz dogan. Hawa, şübhelenýäňmi? Ýok, şübhelenemok. Ikimiz şu toýa bile geldik. Git täzeden aýratyn gelenmi? Eý, täzeden aýratyn gelmeli däl, jan dogan. Hä? Şu günde Guwançjan toý aýtdy. Hawa. Toý gutlaň diýdi. Gutla-da, ony näme agzyna suw alan ýaly gutlarsyň? Gutla-da, gürle! Aw, sen gutlamany maý bereň aga. Sen maý soradyňmy menden? Aw, häli soradym senden maý. Maý bereň aga. Eşidip gürlär, içiňden pyşyrdanyňy bile eşidemok men. Içimden pyşyrdamok. E, nä gerek bolsa, menden näme? Bol, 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 gürle. Toýuňyz gutly bolsun, toýuňyz toýlaşsyn. Allajan elmydama görjegiňiz toý bolsun. Janyňyz sag bolsun, gülki hemraňyz bolsun. Bol-eý, tekge gutlaý, bol. Essalawmaleýkim mähriban adamlar agşamyňyz haýyrly bolsun Guwançjan dost toýlar gutly bolsun Jigimiň arly bagtly bolsun görjek güni gowy bolsun gülüp gitse gelsin Mydama güler ýüz solmasyn. Hawa berekella. Eý dilim çeýnesem kömek edýän niýetlenok eý tüý-tüý-tüý-tüý. Ýok tüý-tüý-tüý eý iner gül ýaly gutlaýanam ekeniň ara. Hawa gutlaýan gezek berseň. Hä Biz şäherde! Şäherde! Şähere geldik, şähere! Gelsi, Didar, Jeýhun, bärde içýänimiz Tarhun! Eý! Eý, Ýasin! Ýok, agam, baş. Ýagşy. Ýagşy. Diýen oba barýar, oba, öňki ýere. Желаем вам крепкого здоровья и благополучия. С новым уютом, с новым тер... Годом. С новым, näme diýjek olam? С новым уютом, с новым... те- Godam diýip goýar. 3-4 aýdan god geler-de. Счастья, здоровья и терпения. Ра- Rakyply bolsun. Дом, чтоб охран... Чтоб Ahranaly zatly ýer diýjek bolýaň. Можно помочь? Находил душ... душевный покой, а... Бега... Aşgabatdan jaý. Сосед домовой. Dogry-da, domowoý alynýar-da. Jaý almasaň domowoý nädip aljak? Ertiriňiz haýyrly bolsun dostlar ine Lebapda toýlary sag-aman sowduk Ýagşy bilen indi ýöredik Aşgabada Nätdiňiz Ýagşy Gowy sowdum diýýäň dälmi? Oje garaşylýan zat şeýle. Ýok meni haýran galdyrýan zat bilýäňmi Ýagşy toýa barýaň-a her gün seň bilen toýda boldum şu toýa baraňda birinji gün toýa baran ýaly-da sen şeýle Birinji gün toýa baran ýaly diýip näme manyda aýdýaň? Aljyrap aýdyp görsün dämi? Ýok begen begenäýseň aýdýan. Begenişim barada aýdaýyn, Hoja Hojaýew legendaň bir diýen sözi bar, Toýa baraňyzda toý eýesiniň özünden beter begeniň diýýär. Ana, şo zada düşünseň, boldy. Sebäbi toý eýesini sen begendirip goýýaň, sen getirip çagalaryňy begendirýäň. Durmuş dowam edýär. Sag boluň. Hakyky janyň sag bolsun. Dostlar gowmy ýagdaýlar ine bu gün hälki çünki diýşim ýaly Lebapda Türkmenabatda moşny toýlaň biri diýdim ine ýagşy bilen toýda. Bu daşda aýdym aýdyp ýör a polny. Aý ýagşy. Kiçikäk diýýän aýdymçy. Aý jan. Geň görýärkä össe ýa indi. Indi daş üçin etseň bir hilji bolup galmy? Seňki näçe? Seňki gowy bolup dur aşmy. Üns berdiňmi irden näme ýöne hiňlenýändir öýüň içinde bilýäňmi? Ha? Znaýyş paçem? Näme üçin aýdaýynmy? Näme üçin? Gelýän çagalar bar-a. Ha. Özüňiz aýdyp bilýäňizmi diýip bar-a, şeý diýjek bolup durarlar. Bar Müňden, müňden birde. Hawa, müňden birinde. Onda käbir zady özüň öwrenip Görkezmeli bolýar. Jan. Öwrenip otyryn Çagalardan öwrenip. Diýen ýaly müňden biri şu wagt ot alýar. Ýagşy. Edýän işiňe Ot ýaly wekiller bar. Saglyk. Malades. At duşy. Janyň sag bolsun. Sag bol. Döret dur şeýle gowy işler bar ýagşy. Bizem Gahryman Arkadagymyz, Arkadag Gahryman Serdarymyz bar. Hemişe toý bolsun Allajan. Şu dünýäniň iň asuda ýurdunda ýaşaýarys. Düýn Daşoguzda toý boldy, bu gün Lebapda, ertir Aşgabatda. Her günümiz toýdan Farhatjan. Janyň sag bolsun. Sag bol. Ýöri, sag-aman sag bol. Rabotaýym. Myňňyllama. Arsin, indi şuny soraýan. Ýagşy şowda halypaň kim diýemde Mekan Ataýew diýdiň. Mekan Ataýewem daže pikirlenmäni Arsi şeý diýdimi? Ýok, ýok, ýok diýýär, bilýäňmi? Hakykatdan hem halypaň kim? Mekan Ataýew diýdim. Mekan Ataýew. Arsini öz şägirdiň, öz jigiň ýaly görýäňmi? Arsy bar-a, men kitaýski wariandym-da. Arsy sen kitaýski wariandyň. Sen hem alyp barjakda men kitaýski wariandym. Dogry dälmi? Ýok, Arsy tüweleme, Arsy energiçny oglan. Arsy. Malades, Arsy kän ýyllar bile yzyma düşüp toýa giderdi. Şägirdim diýseňem bolýar. Ol Arsy öz şeýle häsiýeti bardyr. Ýöne dakasyna däl. Şägirdiň. Näme? Dakasna. Dakasna. Ýa, Arzyň hakykatdan özünden eşiteli, özünden eşiteli. Muny hemme sungat işgäri gowy görýär. Hawa. Muny diňleýjiler hem gowy görýär. Özüni, sungatyny. Özi gowy-da sebäbi. Arzy, aýdaý-da, halypaň. Men näme diýjegimi bilemok ýagşy. Näme diýjegimi? Montažda. Ýok, nirä barsaň bar-a. Şundan gaty ýadadym-da men. Ýöne menden prikol düşmese zadam ýöränok-a, o. Şahalak diýip gördi, mahalak diýip bolmady-a hiç. Bolmady, hiç-de bolmady. Ýene-de şahallasam, palçam şo signal şony berýär-de. Arsa bar diýýär-ow. Arsa bar diýýär. Soňky wagt näme Şu şahalaz üçde Arsyň öýüne barýamyň? Arsyň öýüne barýaňa şo şagalaz üçde. Nä görmedim baba. Ýere çykanok aýnta o. Şo çykmaly-la indi şo. Çykdy Arsin, çykdy Arsin sen ýatyrkaň şu gaýtdyk. Habary ýokdy. Arsin, çagany beýtmäň diýýär. Gelneje biziň çagalarymyz nätdi muňa aýdymlary. Çagany beýtmäň diýýär içinde biri. Biziň çagalarymyz nätdi muňa aýdymlary. Jadylady bi. Şu oturan muzykantlar köpüsi Arsinki. Şol şeýle Arsim, bir aýdym aýtsaň Arsim. Ýo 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 ýo, bular waka men aýtjak ýa. Eý, muňam ýerini bilýän ýeri bar eken-ä. Ile, ile, ile. Daş, ine saňa döni. Ene. Aýratyn çagyr şowa şony aýdarys. Wah, aýratyn şowa çagyrar ýaly, aýratyn çörege çagyryp bolýamy o seni? Öýle diýýär Arsim. Hökman. Sebäbi. Sen şu gün hem çagyrylmaň Ýöne bar ikinjide çagyrmajaga meňzeýär ýüzüňe. Nämä dursuň basdaýyn gapyny. Bas. Bolýa bolýa. Ýene bir gezek bas. Bas ýene bir gezek diýýän. Kim men? Biz biz hoja aç. Kim sen? Kim diýýär? Kim? Biz biz. Biz biz. Siz kim how? Aýtda. Aý men bara agaň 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 bilen ne gelnejeň şeker gelnejeň şeker gelnejeň. Näme üçin geldiňiz? Näme näme boldy? Aýry bir ýana geç. Bizemi? Gürleşäýjekdik. Biz gürleşäýjekdik-dä. Siz näçe adam özüňiz? Iki sany biz iki bolup geldik. Hawa, hawa. Aý onda ikiňiz gürleşäýseňiz men ara sokmasam agam. Ikijiňiz gürleşiň boldy, äbede jübi bolup öýüňize gaýdyň. Goý. Oho biz öňem gürleşip ýördi beýlek beýlek bilen. Biz seň bilen gürleşjek bolýas, seň bilen gürleşjek bolýas. Ikiňiz gürleşiň meni ara goşmaň. Sen seň bilen gürleşjek bolýas hoja açaý gapyny. Aç gapyny hoja aç gapyny. Oho agam. Gelejek gowmy? Gowy näme gapyny açman dursuň? Aý men tanamadym how gapy kakýan eken bu wagt. Geliň geçiň geliň. Gel. Gel agam. Oýun etdim-de gelje bolýar-a. Heý agaň bilen şeýdip oýun edilermi, hä? Aý başga kim bilen edeýin agam bilen oýun etmäni. Oýun edip ýarym sagat boldy gapyda gapyny kakyp duranymyz. Aý başga kim bilen oýun edeýin ho bir ýeke agam bar näme? Biz seň bilen gürleşmäne düşünişmäne geldik hoja. Boldy geçiň. Ýok geçiň diýip biz o jaýa zada geçmäne wagtymyz ýok biz. Töre geçer töre. Geç töre geçjekkä men geç. Howp ýat biz barmaly ýerimiz bar biziň otur. Wah. Gaýu biz seň bilen düşünişmäne geldik hoja sen pul aldyň a? Hawa. Alla. Aldy aldy hawa. 10 müň manat. Şo puly haçan berjek şony? Ýa berjekkämi? Näme üçin bermäýin men ony? Ýadyňdamy şo bizden alan puluň? On müň manat pul aldyň-a? Bilýän gelneje. On müň manat kömek etdiň ýadymdan çykanok. Bilýän ekeniň. Maşyn sürüp barýarkam göz öňümde diňe agam bilen sen. Beh. Şo pul bereňizem göz öňüme gelip, meň bergim bardy şolara diýip. Käde bir-ä-de sürüp gidýän, bir-ä sürüp gidýän. Sebäbi beýnim sizde-de hemme beýnim. On müň manat. Ajy däde, ýeňňem, onuň manat, oň manat şeýdip sürýänem men ulagy. Şo on manady haçan berjek bize? Haçan? Gelese dur. Ha. Men saňa bir aýdaýyn. Ha. Sen soňky çykan adam. Biziň maşgalamyza soň gelen adam. Men? Hawa. Ine meň doganym bar. Agam bilen biz öňden ýaşap ýördik. Beh. Dogan biz. Beh. Iki dogan biz. Hawa. O wagt sen ýokduň gelneje. Hawa. Seni soň satyn aldyk biz. Meni? Hawa. Sen habarýak meni diýen bolma. Hä. Seni satyn aldyk. Hä. Özem bir teleşke ýandak çürük gaýtdym. Soňam dört sany goýun eltdim. Hawa. Aý bu goýunlaň, mallaň hasaby ýokdur gelneje. Şeýdibem siziň gapyňyza odun-bodun düşürip. Şu agam bagtly bolsun diýip bar-a, gelneje. Seni şol ýa zatdan satyn aldyk, gelneje, seň gürlemäne hakyňam ýok. Be! Şeýle. Süýt süýtden sygyrymdan berdik-ä. Hawa, bir çekenäni satyp, bir ala sygyrymyz bardy, süýtlek sygyr. Iki bedre süýt berip duran sygyryň seniň gapyňa zyňyp gaýtdyk. Men o hanaplary senden soramok. Biz seni şeýdip satyn aldyk-a. Meni? Biz oglankak iki bolupjyk goýun bakýardyk. Gelneje, bir eşege iki bolup münýärdik. Elimizde-de gatyja çöregimizdir. Aýlanardyk goýun bakyp. Bir çöregi iki bolup bölüşipjik ýerdik. Ýadyňa düşýärmi Ajyr däde? Ýadyma düşýär, ýadyma düşýär inim. Şonuň üçin maňa gelneje, seni şu çekene alasalar bilen seni satyn aldyk. Sen ýokduň-a öň. Toýumda näme çykda çykardyň diýip senden hasaplaşmana gelemog-a. Sen alan on müň manadyňy berjekmi berjekgä? Eşek atam näme diýerdi maňa? Hawa. Meni gaty görýärdi eşek atam. Hawa. Ine, eşek ataň bu diýen hakykymy agam? Dogry hakyky hakyky. Aýdyndyr saňa. Hakyky hakyky. Eşek atam öý diýdi, göni ýüzüme diýdi. Oglum bir zady bek bile diýdi. Iki doganyň arasyna gyňaçly aýak sokulmasyn diýerdi. Hawa dämi agam? Dogry, dogry Jimjan, dogry, dogry. Bilýändir agam. Dogry jigim, dogry jigim, Jimjan, dogry. Be. Ana, ana, Şekerjan, dogrudanam aýdypdyr-a. He, men çöp atýan oglum-da, hä? Men satyn alypsyň-da siz-ä. Şekerjan, Şekerjan, bir düşünişip, düşünişip otyrlar şu wagt men inim bilen. Düşünişip otyrdy, sen sen on müň manat berende yzyna aljak diýip berdiň-ä sen ony. Men agam bilen ikimiz düşünişip bilerdik, ol aga ine.